Magdaylanga çağına sağma. Dağınodan efire medem yok, efire edecek deyip. Unutmasanız. Gelişsin neler. Şu efire de elle nok bir. Haçap hepde de bir gerek etmer. Olen edecek diyese var ha. Hep orlaydı koyluyor da yine. Ne dersin. Efire sen onu aktiviniz kovul ya. Adır. Живоя YouTube, живой adamla bağlan görüyor da, живой adamlar bağımına, adamlar eline kılık ya deyip. Sizem son için like koymayın, yattan çıkarman. Aleyküm salam. Dümek laptırın, Thomas'ın orta kayın, edip zadettir, kansenerin aşağına yatıla da. O da değerli, bu kansenerim değil, maşinin kansenerini şol hilag ediyor. Gideceğiz, aylanacağız, ıssalap, minip işleyeceğiz, polnu. Uykunlar için soğukladılar. Gogo Hudaýa şükür. Waleyküm salam. Oglanlar soraularyňyza jogap berjek. Bu efiriň maksady soraulary jogap bermek. Abyşny biz TikTok'da, Instagram'da efir edýärse, o taýga magza bolan, ýöne YouTube'da asnamy kanallar, asnamy görjüler YouTube'da maşyna gydyklanýarlar. Köýten magdandan salam. Waleyküm salam. 17-18 000 dolar, 15 Haylandır alıp bolyam, hava alıp bolya. Haylandırın 15'i 2015 16'sı, 16, 17, 18'i. 18'im değil, 16, 17 nip aydayın. Şonu amatlara alıp bolya. 18, 19 uje restyling tikki diye de 10 alıp bolanok. O baka 20 var mal goğdat. Am Türkmenistan'ı spava bolya. Sırpör tane men gözünü sarı ki kabe ciddi ki singar sırpörönler var kana üçlük sportivny polny at güçlerini bilen da aytjalar men şu at maşina gymmatmy opşon maşinaň bahasy biraz gymmatlady diňe bizde däl hem ýerde Amerikadan gelýän maşinalar gymmat delýär öň biz Amerikada 5000 dolara Camry'ni basýardyk imini basma bahasy şu wagt bolsa 6-7 000 dolara basylýar. Diňe basma bahan komissiýasy hissasy ýol kredit tölemäňde 1000 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar gymmat gözüňizde elýär. Onuň ýol kredit gymmatlady. Şondan opşy gymmatlady da. Planda sen velayet maşyn bazarlar öň söz beripdiň diýär. Velayet maşyn bazarlar söz berdim, proýekt edip başladyk. Şoň üçinem gidilmedi. Ondan da şaram zakat edilen maşinler vardı. Olar tawşyrmaly esine. Opşam şondan hemem howa asy aýtdyma inni kaýda nesip bolsa gidip başlajak. Sebäbi bula ýa uşa geçem zok. Hemem gaty kızgynlaýdy. Oglanlar güne ýannym tagym serediň. Ana men öz renk muharýagym iş şuat gerek bolmasa daşardy işlem o. Men o güne görýäm näl ýannya şondan gapgara bolup dursa o da gowy däl. Kızıl platin Haylandır alıptın daýka geldim şol. Şeni 2001 2002 babaçka baba. Camry XL 20-23 ýyllar näçe getirip bolýar kamada. Iň minimum 16 000 dolar gerek. Iň minimum panorama boljak bolsa 17 000 bolýar. Hemem ýene bir zat dädir 17-18 000 bärde de tap bolýar. Ýöne bärde uje gowsurlaryny tapýaňyzda. Isteýiňizi ýalakdal düşünüňiz. Sizin isleýän maşynyňyzy siz bärde 20 000 dolara tapýaňyz. Aňardan olsa 17 oturtýaňyz. Maşyny alym hawa, maşyn ýolly. Diňe Arslanjan jigim diňe şonu soraýan agam. Liçny zatlar awlar o. Öýlenmezdigim bärde hiç kime gylyk däl. Her kime gylykly maşyn düşünýärmi? Liçny durmuş ol hiç kim liçny durmuş. Öňmüzde nesip bolsa aladet aýdar saňa toýa. Mesele ýok. Am Haylandryň näme etdiň de satma Haylandyrlary. Bir platinum Haylandyr garly. Oglanlar ana şo da amatly baka gowy maşyn. Kime gydykly bolsa basyn alyň. Maşyn aljak bolýan haýsy maşyn gowy? Toyota Urnal dos. Maşyn aljak bolsam Toyota Urnal. Ana şeýdip maslahat bereýin. Atak haýsy maşyn özüň isleýän bolsaň şonu al. Men mysal üçin Kia 5 alasym belli aldım. Lexus haçan aljak? Lexus alny ýolly dos. Haliç kem barda näme diýip taksi Camry'lar maslahat
teremek. Ata Haliç paket alsaňyz mesele ýok gowy. Näme üçin Siena'ny satdyma? Näme üçin taksik maşyn, taksi, haýsy bolaýsyn diňe Kemrda lüboy bir taksi maşyn maslahat beremok. Olanlar sebäbi siziň hemmäňizden meňe alak azap edip gazanýaňyzdan hiç kiňem kakby ba içiňizde bolýan ýöne köpüňiz öz gazanjyňyzy alýaňyzda bir baýyň çaga sälzat däl. Onça ýyl işläp gazanyp ondan soň taksi maşyn almaň men size näme üçin taksi maşyn almaň diýen şoň ýyly täze bolsa-da özü köne probegi bar. Düşünýäňizmi? Häzir seredin. Adam bilen primer edelim. Häzir 20 ýaşaryny oglan mysal üçin diýeli. 20 ýaşaryny oglan ikisi herkile golup bilýändir. İkisem 20 ýaşary. Biriniň durmuşy gaty kyn, agyr durmuşda ýaşady. Şol 30-40 ýaşly ýaly golýa özüni duýşy. Birim baýyň çagasy mysal üçin kakby gowdurmuşda ýaşap ýörer. Uja başga da düşünýär. Eter şol galyk taksi kamera minni näet düşündirir men size başgaça. Maşynyň iň esasy zatlarynyň bir probegidir. Degiminden soň probegine seredýär. Probeg diýmek maşynyň geçen ýoly. Näçe ýol az geçen bolsa, şonça maşynyň bahasy gymmat bolýar. Hemem şonça maşynyň awraýy bolar. Näme üçin probega seredilýär? Sebäbi motor bar, korobka bar, ýa-ni granatlar. Başga da bir giden zatda şolun hemmesiniň ömrü probega bagly. Düşünüňizmi? 500 000, 700 000 geçen maşynlar almaň, ondan dut Camry alanyňyz gowy. Düşünýäňizmi? Şonu diýjek bolýanlar, Camry, babyçka dut Camry, lisechka haýsy gowy alyp, dut alyp goýberdi os. Näçe ýyl täze bolsa şonça gowy. Agam GX470 alsaň näle wagt oňa ýetip bilseň armanyň näme bir at jogap berer 23 Camry alyrjak näçeň bolar diýip habarlaşaý dost. 23 Camry iň arzany maňa şu wagt rulayry bagatan renk gara. Şol maňa 12 army türine tip bolsa agdalamyzyň birini alyp berdim de 12 army türe iň arzany şol. Degim gaty straşyn däl ýöne rulayry bak atan. Düşünüňiz, gaty içine geçen dem zady ýok, kapot galyr ýa-ni hemme zatça awatça prosta bir gapdalan diýipdir. Näl amortisator, tigir, şo gapdal krel ýukaýary bilen bile çalşmalar, gün zadyndan zaklaýap gadar. Düşünüňiz, mana şoňa alak. Turma BMW hawa getirip bolýar. Mene ýöne BMW Mercedes işlämek aslanly Toyota işlem sebäbi geçen zady. GNS G70 ýagdaý nähil bilýän bolsaň aýda sürwä görmedim dost. Sürwä görmedim. Ýöne daşyndan gördüm. Maşyn gowy gaty gowlat. Mesele ýok. Ýanyp bilýän bir gowlatlar o maşynalarda goýdum. Men size $25,000 diýdi. Şo G70 bar, ýalňyşmasam. Daika Lexus GS mi ýa-da ES mi haýsy gowy? Lexus aljak bolsaň ES al dost. ES 350. Näme üçin ES diýen? Sen özüň isleýän bolsaň AS al, GS al tapagy ýok. Ýöne menden maslahat sorasaň, ES al diýjek. Näme üçin? Men häzir Liboyňa da Toyota maslahat berýän. Edil şoňa alam Lexus'um ES'in maslahat berýän. Näme üçin? Zapçaşy kän, bizde şo maşyn kän, şondan asnavnoy bizinkiler ES 350 alýar. GS AS'in az, ýeki jan garda bar, o da isten bahasyna saňa satýar zapçaşyny. Sen isteseň hem istemeseň hem paket maşyna alsam şo da döwülýär. Döwlen ýagdaýynda ES alaýym alkenim diýdirýän da düşünüňiz. Şondan Honda Accord 2012 3,5 maslahat berip bilersiňmi? Honda Accord'un 2021-ni zadyn maslahat berjek. Ondan könesini alma. Näme üçin on diýen häzir 2012 maşyny. Pali bomba başlaýar. Honda'nam zapçasyny sen nerden tapjak? Ana şonsu awlanlar. Zapçasy diýen zatlar gaty wajyp zatlar. Şonu ýadyňyzdan çykarman. Inni salamu alaykum daýanç birat Amerikadan Camry kim ýalsaň näle? Wa alaykum salam. Ýa aýtdym 2020 iň pesi $12,500 oturýar eliňizde taýyn bol. Iň pesi ma aýr bakmada diýin wapşe ýeňil renkladma bolsun diýseňiz onu wapşe galýa. Hemme isleýän zadyňa pul bermeli. Mysal üçin ma jaň etýär, agam Camry alarlar. Bu 12 ýar bonja oturup berýän radno ýak bolsun, olsun, bulsun bolýar bir müddet. Her isleýän zadyňa pul goşýarsyň boldum diýen. Onu düşünüňiz, şoňa alak galýar. Her isleýän zadyňa pul goşmaly. Komfort üçin mudamy tölemeli bilýäňiz. Häzir hemme kişi isleýär şoňa Camry'ni. Her kim 12, 13 min, 14 min, 10 ýaşa çenni basýarlar da özüne 10 ýaş min oturtjak bolup. Berden alman adamlar aňardan alan gowar. Käbir adamyň näl paniýasyny bar, käm düşünjesi bar. Men onu erwetde gowy diýmek prosta düşünjesini aýdýan.
Berden almaly almaşyn hiç ele. Men aňardan özüme getirip aljak. Aňardan gelende men birinji ýerde o jany şoňa düşünjesi bar. Düşünýärmi ondan Türkmenistanda däder 2022 kemri LSya tapaýok 10 ýaş 16 ming gowsun tap bolýar. Olar 10 ýaş 16 ming aňardan gowsun getirtýär. Has gowsun getirtýär ýöne. Düşünýärmi? Ana şoňa alak. Ne? RX alal dostayko 200-250 geçen Hyundai Sonata taksi bolan massakat berýärmi diýe. Taksi maşin almayın oğlanlar. Taksi maşin hiç nama massakat Land Cruiser 300 kolana da massakat deremok taksi maşini. Tapaw yok näme maşin olsun. Taksi maşin massakat beremok. Men prosto aýdaýyn size sizin özüňiz şeýni almalymy alın. Pulam sizin özüňiz berýäňiz çykdy çykdan özüňiz etjäňiz. Menden diňe massakat probega adal. 100 miňe yetmesin kamera alsaňyz 50 miň 60 miň bolsun maksimum. Ondan ýokary alma. Ondan ýokary aljak bolsaňyz beýdip 4 aý garaşyp näme kösenjek gelne bärden Aşgabatdan Mardan Bayramaldan gelle arket maşin. Kana kamera bärde da arkada bir giden kamera durana. Sayla da alqaýtdy. Daiko Toyota abzor edäýägimde. Toyota'lar köp o kay ýazan zadym ýokarda diýär. Sen ara şon ýazanyňdan ýanky zadyň kopýalap ýazan gower dost ýokaryny o kap bolanok dogry düşün. 10 kavalon bar dost limited tap berin $13.000 iň pesi. Ondan soň ýanky renk görnüdük digim ýeňil zat gerek diýsen her gerek diýen zadyňa pul alýansyň. Like goýun oglanlar 23 saat çyk like 136 adam görýän näetdiňiz aýmyny goýuňa. Fortuner abzor eder. Fortuner abzor etmedik maşinimiz hökman eder. Lexus 33 Lexus Hadaoy tiz gelýär diýerler. Lexus ES 330 diýensiň ýok o yalan. Lexus ES 300 330 350 hemmesem goý. Häzir Hadaoy kan gelýär diýsen o niýek sırjak onu. Seret dut kemrnel binamız. ES 330 10 binamız. Köp zady şonku şol dut kemri bilen ES 330 ikisi bir zat daşyna serten çala meň diýendirem. Ýöne Lexus has komfortny varianty, has kaçsyz gowy varianty. Düşünüňmi dost? Şoň üçin anan moňalyk zatlara. Kim aýdan bolsa da yalan urlapdyr. Özüne men usta diýen adam şey diýen bolsa bolur şol adam usta däl gönaýda şoňa şey diýdi. Salam dayan, waleyküm salam. Maşynyň içinden video çekende predni steklo görnür ýaly edip alay maşyny. Ýörüşün. Ha, bolýa. Başardığımızdan edeli. Başardığımızdan edil söz verjek gel. Menne bir sançyk GoPro'ma men kaçtym bilemok. Onu biz prinsipi ýemlenýän zat alyp goýup bilersiz. Edip bilersiz. Kyn däl edip bilersiz nesip bolsa. Okamadyň daýko dosya näme kyn biratsan. Gowumzam zam gow Hudaý şükür. Win kod net parlamaly. Win kodu net parlamaly. Seredin. Bir munçuk şu ýerde kan sorag berilýär. Win kodu net parlamaly. Win kodu. Bilen şu ýerde. Ana diýeli maşin şu. Ana maşin. Görýäňiz şu puldyň kodu bar. Ýanky win kod diýer. Şonu gön Google'dan gön çykarýar. 2015 we ondan ýokary maşinler çykarýarlar. 2016 17 düşünüňizmi? Win koduň görkezmesi 10 ýyl limiti bar. 10 ýyl. Indiki ýyl 2016 bolýar. Düşünüňiz? Indi Gyzyl Kia bahanäçe. Gyzyl Kia'ny men gönü $7.000 berjek. Bir manat skit gedip bilemok. Sebäbi uje 10 günden, 15 günden Dubaýa düşmeli. Uje wagty boldy Dubaýa düşmeli. Haçan düşdi, düşübermeli. Dubaýa düşüp oňordamdan soň uje kellem ardamdan soň da sat çeker. Sebäbi uje bärik getirip satsam ma has kupy da goýjak. Hemen men özüm bir açyk süresim bilýär. Süreýin bir kay ondan soň satjak. Şonu has kupy da goýýar. Sebäbi men häzir onu sürerdim. Reklam ederdim. Müňläp, 100 müňläp, 200 müňläp adam görýär şo maşyny. Serece öz maşin mäzir hemmesen bilýär uglanyň daýançyň öz maşyny öz sürpýär. Mesele ýok arkaň al bermeli. Sebä hemmesen bilýär men maşynma näme seredýärmi. Aýjana men çörek ýemän oturaryn, eşik ýemän oturaryn. Mesele ýok men şu futbolkan bilen 5 ýyl gezip bilýär, şu ýyrtylmasa da ýöne maşynymyň bir zat döwülse hemme pulumy çykaryp şo maşyny oňartýan men. Şoňa maşyny men gaty gowy seredýän. Aýda maşyny men gaty ýetkezýän bilýäňiz. Bir zat dese şo maşyny menem edýän. Onuň köp adamam taýynjak zat alasy gelýär. Alya bilýärler de özüňiz bilýäňiz men hiç kimi alat satmaýan olanlar. Maşynyň gön kimin aýdýar, şu kimi bar diýip. Nähil maşyny Siena'ny anark etdiler.
Öküz kelläni alyp gitdiler. Bolmasa şonuň öňki ýagdaýy nähili adamlar alyp gitdiler, ynanyp sebäbi bilýärler, gowy edip taýynajagmy. Hibrit maşinler nädip zaryat alyp bolýar? Seret dost, hibrit maşinler ne diýelim, men sizden Camry'ni aýdaýyn. Camry we Sienna şu wagt bizde köpelli. Hibridin zaryady bar, batareykasy bar. Şol batareyka zaryat haçan alýar maşin otlap sürüň desen. Maşin otlaýan, sürýän, dwigitel işläp dur. Şol dwigitel tok berýär. Düşünüňizmi? Ýani generator bar, maşynyň şol batareya zaryat berip durýar. Zaryat dolanan soň öçürip goýduňyz, mysal üçin öz dolup gitýär, onu aýratyn zaryat goýmak gerek. Öçürdüňiz, ýerden turduňyz, şäherde haýaljak sürüp barýaňyz 40 bilen, 30 bilen, 50 bilen. Oja şol zaryat ulanyp ötür. Benzinin ýakany ok, düşünüňizmi? Bir Siennalyk limited hawa limited şol 2022 hawa limited. Şol bir gezek benzin uyduk. Tamojdan çıkaramada bir gezek polnu bağ etdik. Bolly bir aýdan gowraň sürdük. Bir gezek benzin goýmadyk şoňa. Ay ol şäherden çıkan okda oňa muňa bark gelmezmi sürýär. Hiç ýakaýda benzin ýakan ok. Şu ýanky zadede zaryat bolýar. Bolly şo hibritde gidip ýatdyr. Yaman ekonomi için bolýar. Arkaýna alyberin hibrit Sienna, hibrit Camry çekinmän alyň ýöne hibrit Camry 2025, 24-25 bar soňky model. Şo we ondan ýokaryny alyň. Ondan könülerde problema çykýar diýerler. Men özüm asyryp görmedim ýöne. Maslahat şol eşden dadym ulanlar. Желательно hibrit Camry alsaňyz diňe soňky model. Ondan öňkiler hibrit almaň, обычный motor alyň, prostoy motor. Düşündiňiz, tökmen çarpma almak gerek, 2 arman bolýar. Sienna hibrit arkaýna alyberin, uja adamlar oňa ugranşdy. Olanlar zat edin, like koyun, kyn görmän. Salam alaykum, am Xitay li hiyan maşin bar salyp bolarmy? Xitaylaň seret dost bilem oý, men şonu ara şolar diňe jiller getirýär, men toşna bilem oý, onu gyzyklanıp göräý. LS5 obzor etmel maşinanyň biri sonra jogap berýär ýagam diýär. Dostçan şunu ýazanyňdan ýöne soraň ýazanyň gowda dogry düşünäý. Daýko işiň düsünük 50 ter bahaly 550 million näme maşyn maslahat berýär. Sawal 550 million aralygyny Lisichka Babchka maslahat berýär. Onuň Nissan berse bolýar diýseň döwdüňiz alyň atak kän maslahat beremok ýöne aslan Lisichka Babchka maslahat berýär. 2 kilik bolsa da Lisichka Babchka ulanır. Komfortnja maşyn şol bar. Ananaň Nissan berse da müňese oý. Inni Toyota Innova näl maşyn maslahat berýärmi? Ýok, maslahat beremok. Toyota Innova. Näme üçin maslahat beremok? Öwýärlerde Prada motor diýip. Prada'ň baryň lapçasyň ýanyna barıp görüm. Balaksyz o ýa. Ananaň ito kredilerini aljak bolýan goýuň, o beýtmäň o motoruňda bir problem ýapyrçyn çykdy, real gymmat. Birinçiden video şu Innova. Bilemok. Abzoru aljak da hiç kim şu Innova'ny ma beren ok. Abzoru. Onuň maşynyny sena goýuň getýän olsa abzoru bermersiňmi? Başga aýtmagy zat ýok. Abzoru berilmese de bir maşyn boldy, şonu gönüy meňe zadym gitjä. Äder Xitay maşynlar gelýär, köpüne jaň etýän abzoru beresler gelen ok. Abzoru berýänler bilýäňiz kimden berýärni? Berdiler hemmesem. Tanklarym berip otur gelýän, şo tanklar üçin gitjek ýöretdi. Öz maşyny goýun etýän adam gel, ona maşyn bas. Avar etmesen, toglamasan boldy, galan da özüm jogap berýän. Düşünüňiz? Men häzir bar, bir zady bar, käbir adamma Innova da adam reklama gelirler. Jaňa jäler, şuňaly Innova etdik reklam etberä. Dost, şo maşyn getirmen abzory ma hissadym gerek. Tamam, men maşyn abzor üçin hissat alamok. Men aýdýaram, men maşyn abzor edýän, maşyn reklam edemok diýip. Maşyn reklamy men diňe TikTok goýan, käwat YouTube zata goýsam, näli? Şu maşyn satlyk, öwemok men şu maşyn hiç satlyk, ana şuňal degim ýagdaýyna aýdýan, çykdy-çykdy gün goýýan. Oňa men reklamy diýemok, sen reklamy diýmek zat, bir kommersiýski pul ýa bir wygda alyp eden zadyň bolýar. Men ýöne satlyk diýip goýup berdim. Aslında YouTube'da edilen abzor, pol men dogry aýdýan, näme öz pikirimi aýdýan, hiç kimden hiç pul alamok. Oň üçin Innova men hate etjek. Mesela Land 300 beren oklara. Ne şerik vardım Land 300 veren oklar o. Başka maşyn aldayan üçin Land 300 alma diye bilip otursa men şu bir ýerden
heyt etjegmi, soň diýär şo maşyn geçen ok beýtmäý diýip durýarlar oglanlar. Düşdüňmi? Ana şoňa ondan bir tanşlaň bir alar alan düşür. Bolly men oňla söwüş aýerdi. Ey, ýaman kyn o häzir. Realne kimin bilip durkan aýdyp bilen okka barkele ondan abzor bolmaýar ho. Düşünýäňiz? Men bir gün lan düşdüm, ýa-ni Innowanam alyp abzor ederim size. Mesele ýok. Ýöne gaýrat edin, howluk durmaň. Men şonu abzor edemde, men isleşimi abzor edäýin. Men realne minuslaryny aýdaýyn, şoň video wa Innowan sypatsyz şonu men ýaly. Realne bir odan jedip çykaraýym bolun, näme üçin şonu odan çykarmadylar? Bilemok. Toyota Innowan fanatlary gaty görmäň, men öz pikirimi aýdýanlar. Men halamadym şo maşyny, videony. Oň üçin biz approach eders Toyota Innowan wineshni widin halaýaňam diýip. Belki maşynyň içe gowduram, mesele ýok. Toyota'nın maşynlary kaçdyndy. Prada motor bolsa kaby ömrü uzakdyr ýöne. Taksi maşyny olana hökman almalylar. Taksi maşyny wapşa almaň. Jelatinla şu taksi maşynyň awraýam ýok. Anaň taksi maşyny alyp ýüze gülüp beren ýok. Ne çoglanda tamozda maşyn işleýänler bar. Taksi maşyny özleri alýa. Zordan dýdym diýär. Haýsynda satdyk zordan dýdym diýär. Şonu ondan on var hemmiksi aýdyp bilen ok men aýdýan maňa bildirýän zat ýok. Oň üçin ma heyt etsinler, söwüp ýazsynlar, ma ol hiç bildirýän ok. Sebäbi men işim halkyň öňünde dogurca abzor etmez şu maşyn. Eýna şu şeýle bäri döwget, ýani bäri skoşlantyr diýip men şu aldım döwge, ana kileylerini şoň ýarak diýip aýtmady, düşünýärmi? Indi soralara jogap berip başlaýan olanlar. Avalon 2015-2018 näçam aljak bolsam ýagdaý näle? Avalon 2015-18 alsam bolýar. Sewdasy gatypes. Sewdasy gatypes. Maşyny ýöne gowy. Birazrak gatrak. 13, 14, 15, 16, 18 oňa değişli däl. 17. Ana şo Avalonlar biraz gatrak. Alsam maşyny erbet däl. Bizde Spros pesrek. Bizde Sproslu Avalon, 12 Avalon her kim däldir. 12 Avalony ýeka adam heyt edip bilmez. 13, 14, 15 heyt edýärler gaty diýip. Ondan Biram 19-20 miral. Ana mesele ýok. Maşyn samolyot, prosta samolyot basýaňa невозможно erbet ýöre, komfortnca. Ona aýt berdim. GX474T'de Highlander bilen barlap bolýam ýa maskara bolarsyňmy diýe. GX470 bilmedim de. Ýyl näçe? Ýyl täze bolsa mesele ýok. Ýöne bolan Highlander'ym 8 sekundda ýüze çykýanlar, ýadyndan çykarma. GX 13'ünüm däller, GX'in komfort gatgo, Highlander hiç zat edir razgonna bilmedim. Razgonna bilemok. Awlan Toyota Corona baxa näçe? Corona wara. Gıt maşyndan biri bizde ýok. Men özüme hiç işläp göremok. Ýöne näleýin? Alanyňa degen maşyn, yumşak maşyn, gaty binamyz maşyn, holgun dogumdan sonra meş Coronanam soraýarlar, ýyl näçin ýaman o maşyn boldy. Abadyn tapsan, gaty o diýip ýöne men oňa soralýan däler. Maşynyň Spros bar, goýja Coronaň bolsa da birinji bazarda satyp bolýardy. Tama karşy günü uçýar. Anaň Corona gaty Spros diýýär, abady ýok. Abadyn tap bilsen alay 300-350. Maksimum 300-350, ondan ýokary almaýar. Kripto barada näme aýdarsyň? Bizim kanalymyz Maşyn Abzor. Men kripto barada Telegramda paýlaşýan. Näle riskowny da, gaty uly riskli da, temek üçin däl. O taýda gaty sabrly bolmaly, birazçyk artykmaç puluň bolmaly. Şoňalyk riskli zat olanlar ýöne öwrenmäni maslahat berýär. Öwrenin, her biriňiz öwrenin. Näme üçin? Diň o däl, başga zatlara öwrenin. On hiç erbet zat ýok, marketing öwrenin, kripto öwrenin, ýa-ni opşam internetde näme ChatGPT'ni öwrenin. Şu taýlardan pul gazanyp bolýar da, kelläň artsaň, öwrenseň. Näme diýär? Bilimi güýçli, bile güýçli beýerni kar bilimi güýçli müňünýär edil şoňalyk. Näçe köp wagt öwrenseň, şonça hökman alyp pul ýatyrmaly, kripto ýatyrmak. Öwrenin diýär. Öwrenin geljekde peýdal bolar. Ondan soňra ýoşadan isleseňiz artykmaç puluňyz bolar. Men näme diýän? Her aýlygymdan $50, $100 şotaý investisiýa diýär. Çöpleýän, birden pump beren güni satýan, alýan. Birden satyn alasym, alýan onu. Pakara minusda.
Valikim sam 10 kavalon ya da YS 350 hayt ho. Men Lexus YS 350'ni alardım. Yani 10 kavalonum gowy. 10 kavalon Lexus YS 350 2012'den hiç el ýagdaýda yzalanok. Giňligi giňdim. Avalon giňiräkdir. Yumşaklygy ikisini hem şolurdan. Yol tutuculuğu Lexus'un kas gowrak, onuň razgon Lexus'un kas gowrak, atak Avalon'un gülýän maşyn gatgowy. Inni gowa özüň brat RX 2011 narmansy näçe tap bolar? $10.000. Am Toyota Fortuner näl maşyn maslahat berä. Seret men şo maşyn bilen gatwyr ýakyndan tanyş däl ýöne Aşgabatyň maşynalaryny çekip goýupdym ýadyňyz üçin bolsa. Elbetde el maşyn. Eger sana şol gerek bolsa. Ýöne sewda sa ýok ütkeşik. Inni Murat RX $10.000 ingo sportiw maşyn. Bah. Çay içen olana bir mınçık. $10.000 sportiw ingo maşyn. Egerde kopartdan Amerikadan sargasan ingo maşyn Kia K5 GT ýöne ona düşmeýärdi we Kia Stinger GT 1 ya GT2 GT Line alsam bolýar, GT Line'dan biraz arzanraak bolýar Kia Stinger. Egerde sportiw maşyn sürjek bolsam, ýöne желательно 3 al. 3 diňe GT1'de ya GT2'de gelýär. Şonu premierine şu at bir arlykda diýim agyrrak ýöne 12.000 nisip bolsa ýapylmaly. 11-12.000 gatgowy kadýan mena o baha üçin diýim çal agyrrak o ramly. Gowy edip oňartýan. Ana Kia Stinger dot. Ingo sportiw maşyn $10.000. Am Toyota Fortuner ona 2012 bolan amatly bolanyna bakat näçe dolar? Amatly bolan $13.000 dot. Ondan aşakda tapmayan 2010-2011 kelle 3.5 XL näl masat berýärmi hawa. Elbetde inni bu maşyna mesele ýok. 3.5 motor gatgowydadyr. Toyota tarada bazarda görmeli $10.000 bolar. Tarada ýok $10.000 tarada wagsa getirin hemmesini men aljak, mesele ýok. 2010-2011 kelle ona jogap berdim. Näçe oturduk bolýar döwlýärmi? RX 2000 näçe oturduk bolýar döwlýärmi zapçaskym matmy? Oba. Tiz döwlenok zapçaskym mat. RX lan 2020, 22, 23 barnyň zapçaskym mat. Zapçaskym mat özüňe näçe oturduk bolar? Ay 21-22 gerek bolar aýda. 21 zat 20 gerek bolar. Berde 25 taş olan bakdy. Galaram üzerine dadna bagly. RX 2012 350 haytynda maslahat berýäňiz. 2012'de 330 ýokdur, 350 wadyr, 350 maslahat berýän. Ýyly näçe täze bolsa şonça gowdur oglanlar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Maşynyň ýyly näçe täze bolsa şonça gowda. Corolla 2009 Abzore'de kyn görmesem. Hökman mesele ol. RX 2022 Opel Vectra 2002 nähili bahalar nähili ýagdaýda gowsy şu gece gündüz sawolya. Seret Opel Vectra 2002'si bar. Şu wat bahalar näçe dikärşem. Arda näçe diýotyrda 400'den bar bermeler o. On alanyňdan Samsung kamera alanyň gowy. Ingo variant şeyde 350-400'e gidýär. Ondan Samsung kamera alanyň has gowda Toyota bolýala ýene. Ha maşyn satyp berjekmi? Bahasy normal bolsa tasyp berjek. Ýöne kan olan gelýär men ýanymda maşyn satyp beräýdi diýip. Çereşur ýokary baha aýdýanyz beýtmäň. Men goýarna ýöne agzalamyz nidavolny bolýar da gymmat maşynlar goýýan diýip. Dogry düşünüň. $10.000 kan maşyn çykýar. Lexus YS 350 2020-22 ni seret 20 oja geçenok 21 elýär. 21'im iň arzany $20.000 oturýar. Iň arzany. Gammady 30 var ya. O da näme? Komplektatsiýasyna gara. Indi biz ultra lüks diýäse, asly ultra luxury diýip ultra luxury diýip ýazylýar. Biz ultra lüks diýäs. Asly diýilişi ultra luxury kalça.
Oňam näle bolýar? Ýanky men lüks diýen, ultra lüks diýen, maňa has udobny şonu diýmek, öwrenşip durna. ES350 baza komplektasiýasy bolýar, baza. Soň bazaň panoramasy bolýar, lüks bolýar. Hani baza bolýar, ýa-da ýalňyş düşünürdim. Baza komplektasiýasy bar. Baza bilen uly monitory bar, kiçi monitory bar. Lüks we panorama bar. Şoň görä ütgendir. Ondan soň lüks komplektasiýa, luxury diýip gitýär. Uly monitor gelýär, biram panorama gelýär. Ondan soň ultra lüks bolýar. Onda уже 5 kamera, çykkan setka, ýagny gapdallanan setka bolýar. Ondan soň ýa uly monitor, hemme sideniýa gazlar ýasa bolýar. Karoçy hemme funksiýa şo taýda bar. Lexus'ta gelen funksiýa. Düşündiňizmi? Bazı komplektasiýaň ýanky panoramada kiçik monitor bardyr. Желательно uly monitor alın. Uly monitor bolmasa Lexus'un gazagy ýok. Желательно panorama alın. Panorama bolmasa Lexus'un gazagy ýok. Minimum sizde lüks almalylar. Düşündiňiz, bazı komplektasiýa almaň. Bazı komplektasiýaň kän bir awra ýok. Panorama olsun da Lexus olandan soň häzir ondan kamera alanyňyz bar. Düşündiňiz? Kia K5 GT Line kopart bakat. Näçe GT Line 1.6-lyk motor bolýandyr, bilýärmi? GT 2.5 bolýar. 1.6-lyk motorlary iň prostoyny $10,000-11,000 oturdup bolýar kopartdan alanda. Degimine renkine görä. $10,000 näl maşyn, $10,000 gatkan maşyn bar. Crossover gerekmi? Amerikadan tarajakmy? Pathfinder. Ondan soň bärden aljakmy? RX 300 330. Ondan soň öküz kelle. Opşam kän maşyna dost. Plan maşyna akdy. O maşyn kän $10,000. $10,000 go pul. Daika RX ona geçdi. BMW 330 2018 bakalar. BMW'ň bakalaryny bilemem o dost. Dogry maýdan. Näder F10'lar primärno $11,000 F10'lar. Primärno $11,000. Näme bolýar şoňa? Ben kopart baka onu aýtdym. Dut kemir satjakmda ýok, dut kemirini satamok. Menin nediňe onu taýynlajak özüme. İkinji maşyn hökmünde şuň video çekdim. O videoda görürsiňiz-de, o taýda da aýdyp geçdim. Ana men näder Kia K5 GT gelýär, Lexus gelýär. İkisine men owada gidip bilemok, onu welaýatarda gitmeýän. Bilýärmi? Diska 19'luk kaby. Onu bu dutu da gitjek. Niriksen dutuyny polny aýaglyk etjek. Hemen bir zatda o maşynlary желательно satmaly. Lexus'a Kia'nam haýsy birine hökman satmaly. Sebäbi üçin pul kän saklap durýar. Prosta satmaly, pulny ulanmaly, başga maşyn işlemeli. Düşündiňiz? Şondan dutuny satjak gel, dutu özüm 650 alymda primärno saat 700 bardy. Kraskasyny hemme zat aparatura çyklarsa goýamda 750 oturýar, ama gülýärlik şol 7,5 saklasa bolýar. Ondan Lipo ýakdan diýdi, ondan o jedi çykarjak, eýlek maşynlar hem işlemeli, biraz işlemesen golanlar. Bärde näder blogerstwa zatdan ütköşük bir zat ýok da. Onu şo maşynlar aýlasan, on pantofka diýip sürüp berip ýerinde de zat bolmasa peýdasy ýok. Bolýar bir 6-7 ýyllyk şo maşynyň pulunu aýlasan, ondan soň özüňe arkaýyn bir goja Lexus sürüp bolýar dary. 6-7 ýyllyk aýlaýan çaňam 4 ýyllan gerek-de 1 ýylla bir bäzir kän pulun bolmasa, primärno bir basan maşynyň 4 aýda gelse, 1 ýylla prinsip 3 maşyna da 2 maşyna aýlap bolýar da. Bir pulun bolsa da, bir maşynyň pulun bolsa 2 maşyna aýlap bolýar 1 ýylla. Düşünüp bildim diýen. Hyundai Genesis ýagdaýy. Genesis alyp bilseňiz olanlar armanyňyz ýok, gowy maşyn. Hyundai'ň 2021-den ýokarsyny alyň indi. 2021. Ondan aşagda Hyundai almaň ýanaşmaň. Dut Avalon bar ýagdaýy, gowy bolsa salon luk 2002 XL näçe satyp bolar. 2002 bolsa 850. Gülýär şo baha. 2004 bolsa, 2003 bolsa 950 milyarda satyp bolýar arkaýyn. Mercedes E55 AMG 5 motor 2004 nähil Mercedes. Wah, oň araqlarda alyp bilseň armanyň ýok dost. Baha bolsa mene göremok, mene çykmady. Highlander XL näçe oturdup bolýar. Iň arzan Highlander XL 23 oturdup bolýar. Bolmen normal dat. Ýöne ýene bir zatda togulanan zat eden zat bar.
Olar arzan oturdup bola eger gerek diýjek bolsaň. Düşünüňiz, bir dost bolanarly çalaja agdarlanna, kıra ýaplanýar ýöne taglanmandyr. 17.000 otur ýani bolsa 16-17.000 ýöne 2-4 2023 Highlander'lan köpüs 2-4 turbo motor elýändir. 2-4 turbo motor elbetde men abzorda da düşünüp aýtdym. Ýöreýişi zady gowy ýöne uzagara men barrak görmedim. Ýakynara 3,5 motor ýa. Inni Daý Lexus'u nira sattım. Yola töne gitti. $12.000 sattım Lexus'u. Bir sanak hater biri var. 9,5 diýip ýazyp plan satypdyr diýip. Gör $12.000 dolardan aksana var kaldım. Yani padarka verdim. Hem de zattan berip koyverdim-de. Ýaşulara da düşünüp aýtdym. Oglu kakasına padarka verdi. Düşünüp aýtdym, "Am ýuldursaň, moy kabarsaň şampuny ýulduray" diýinse, ýene şuňa alal 60 mark, 50 mark şampunyň bakaty bar. Prosta şo Polirovkan garantiýasy şonda bar. Düşünüňiz, şo şampun. O zat Hershey ýankylarlar bolýar. Abysmy saunlar, şampunlar maşynyň ýanky Polirovkan ýüzüni ýakýar. Düşünüňiz, spesial şampun, şonu ýuwsaň Polirovkan effekti 5-6 ýyla gidýär. BMW 5 F90 bizde barmy kady? Original ýok, öwürleni bar. Original men görmedim. Belki bar bolsa bardyra Moskowada. Ýönärde öwürleni bar. F10'u öwürtdirler F90'a. Soňky oňorlan Siena'ň satylmy onu satdym. Nissan Murano Platinum näher maşyn. Bizde söwdata ýok dost. Edil özüň alyp aňardan getirip sürjek diýsen sür zapçastyny tap bilmeýän ýöne aýdaýyn onu. Mercedes ve 211 absor bolarmy? Bolar nesip bolsa. 2010 11 kelle 3,5 XL adyrak düşündiräýsiňiz. 2010 11 3,5 XL men sürdüm. Gaty gowy maşyn. Mesele yok. Gaty da bolun şo maşyndan ýumşaklygy, ýöreýişi samolyot, ýöreýişi da men Lexus'umdan da ýöreýär. Sebä kuzov brap ýeňilrek öküskelän Lexus'dan. Şondan razgon hat çaltrakdy. Başga näme aýtyp bereň. Opşam gowy maşyn. Da bolun men şo maşyndan sürdüm, sattym. Şu wagt dosowlaryň bir sürüp ber mesele yok. Ýaman gowy maşyn. Men şo öküskelän gowurýan 3,5 XL öküskelän Zalatoy maşyn. Kelle agdararmy BMW 300 alsam umumyň ýa. Kelle agdarmy. Bilmedim do sen puluňa bagly. Pulun kän bolsa kelläň artmaýan o mesele yok. Men bilem o anähileklerimi. Tanýan olsa aýtyp berin tanamok. Puluňa bagly dost. Puluňa çydasak mesele yok. O maşyn Lexus nira sattım. Ýolatana sattım. Daýka 99 bolan nähili. Bu maşyna ýaman ýumşak. Şunu 99 bolanda kredi ýalar. Edil kredi üçin döredilen maşyna oşarlar. Ýaman gowur ýa şo 99 bolan. Oň ýöne alsaňyz fullny alyň. Mahtasyna kän halamok. Täze siyana we çalyp bolar. Aňardan sargaňda 20 ýaşa gerek. Gowjala aljak bolsaň. Yok, tut kemerin üçlü uğurcak gelnäm üçün 2-4'dan bolä o maşyn meňa aýdy maşyn hukmyny. Onna men häzir eýlek velaytara oňa muňa karoçe merk gitjek niýetimde şo maşynla. Sürjek berde. Ýa-ni täze maşynlanma gowja peýda goýsalar, Lexus'an satjak, Kia'nam satjak 3.000-4.000 lat berseler de peýdamy. Satjak gerek zat ýok, aýlamaly bir açyk abarod edilmeli, bir açyk bir ödüm tutmalylar dost. Şondan Lexus ýüp çyk aýlap berýän bilen pul dura gelen wagtda Lexus 330 2004 aljak bolýan $8.000 garadan ağa geçen diýýäm diýe. Hawa diýýär, gat diýýär. Almajak bolsaň maňa aýt men alaýyn. Innova näl maşyn. Innova ýa aýtdym taksi bolanyny almaý, taksi bolmadygyny alsaň edil halýan bolsaň. Maşynda video gaýýany sada oğlum wapşe video. Ana şoňala maşyna şunda video golşýaly. Şu Innova'da da video realna. Oňala mena gorkunç Toyota görmedim başga bara. Bilemok näme üçin. Jytur bar daýdaý. Jytur alsaňyz tyy kalyň. Ana üç köşükler emosiýa berip biljekler. Bir galany men üçin edil Highlander. Hiç tapaýar. Aýdana jytur tyy ki aljak bolsaňyz alýaňyz bolmasa da özüňiz görüň. Elbetde gowy. Ýöne taýkin men gowurýan. Galany o men üçin nälläri. Sebäbi bir zat aýdym. Highlander men halap baramok. Häzir men Highlander halamok diýen ulan sen Samsung diýerler. Prosta men kiçik maşyna gowurýan. Düşünýärmi?
Haylandyr uje men ýüregime düşdi. Diňe haylandyr, niýe çyksaň haylandyr, niýe çyksaň haylandyr. Ütköşürak bir zat isleýände, onuň juturty kana o variant alsaňyz. Onuň ýok eleklerini aljak diýdim, onu uje özüňiz görüň. Jile Manjara 2024 ýa-da RX 2015 haýsy gowy bolardy. RX 2015. Mene Jile Manjara wapşy halam oý bilen dostlar. Özüňiz halaýanmasaňyz basyn. Salam aýkym, gibrit walikim salam gibrit Camry alma maslahat berýärmi? 2025 bolsa elbetde. Balede diýenler taýda sagajol walikim salam Lexus 330 näçe tapdyrar. Berde bizde gymmatrak iň arzan görenim $9,000 da. Shanhan Novo Camry BU diýär. Novo Shanhan Camry BU braçan. Camry BU. RAV4 4 näkil. Men äken bir halap baramok. Oňam bir öz sanatçyklary bar. Azrak edil göwnüň ýaran bolsa alay dost. Dost näşkar olan näçe alsaň bolar? 250 milyon maksimum 200-250 milyon. Ondan ýokary dost. X Camry 2024 panorama näçe alyp bolar? XS Camry aňadan kopartdan sargamyzda 17 ära oturar 17-18 barar. Berde de $20,000 da bakalary. Ýöne bir zat mesela gowdadyň bakasyny aýtdym. O digmer we togolanan panoramasy döwlen eýle beýle oňalyk sadetçe bolsaň elbetde alyp bolar. Ýapyk gök GX tap bolarmy ýa bilmedim dost gözlek görmeli. Men renk söz berem wa hiç ýeri. Taksi bolmadyk ino bakasyny bilýän näçe ýok dost hiç bilmedim. Taksi bolan bir almaňy. Daýka dutýany valyuta renki urjakmy? Skare всего valyuta eder dost. Skare всего valyuta eder. Owadan bolýar o. Valyuta var. Galanam uje hemme zada aýtjak. Gelmese bir sürpriz edýän, bir ütköşkeme bolsa çekemizde. Oýnetmäde daýançdyr, oýnetmäde Batyr şosesi goýsak prinsip berdim bolmaz. Daýanç elimde $10,000 bar. 2013 kelli almalymy ýa-da Lexus 330 almalymy näme sagat berýän. Lexus 330. Men aşony arardım. Lexus hasgo var o. 3.3 kelli de o mesele ýok. İkisini hem alsan ikisi hem diye yaşa baka. Okoy ağam 2002 RX 304 VD 750 milyon alsam yok alver dost. DGA 700 milyon. 700 milyona normal maşin yo al arkayın. Dayanç Amerikadan ki Ford allık maşin 4.000 yolu 5.000 gitti DGA'm şu 9.000'a. O DGA 9.000 oturar primerna. 8.000 7.000 da oturduk bolya. Degimne renkine bağlı. Indi. Daikon Gojo 90.0 olan näçe 700 da barmaly. Toyota Corolla 750 milyon alınga degem o ýerde. O ýer boljak Abiçka, Lisiçka, Dut Camry dost. Corolla gatrak bolar saňa. Kendi girersin aşağına. 12-13 miňe näme maslahat berýär? 12-13 miňe gatkan maşin bar dost. 13 miňe daşa 18 kilogram tap bolýan armanymda. Näçe ýyl täze maşin alsaňyz şonça gowy. Düşdüňiz ýöneler ýene bir zatda ýa-da men Koytonda ýaşaýan, men dağlykda ýaşaýan, men o gumlukda ýaşaýan ýa-da onda albom crossover ýa-da vinodorожник kerek onu RX. Babiçkan aýdyp geçäýdi agam diýär. Babiçka gowy maşin üçlüğünü alyp bilseň wapşy gowy. 2011 Siena 11-12 miň alyp bolarmy? Ay normal da prostoyny alarsın XL'e 15.000 diýip durlar. Ýaman gymmatla da o. Ýene bir zat da maşin wa diýendirler bizde. Maşin wa diýmek näle? Her hil maşin wa. Namysal üçin men prosto primer men Lexus'um 12.000 satdym ha. Ýöne men şoňa panorama Lexus primerna 9.000 10.000 da bar ýöne bu ýagdaýlary bilýän da nähili ýene şo opşam şondan maşin diýilýär. Maşiniň ýagdaýy bolsa biraz bahas gymmat bolýar. Biraz gymmat pul berip alanyň gowy maşiny sebäbi çykda jetjek bolsaň da kän çykýar. İkincidenem ussa da men ana serdiň ara näl günü ýa. Muna serdiň ana men göz renkim bärik serdiň aga.
Görýän ana ussa gatnap şu angarlara şoňa alýan. Ellap bolan o awaýar o. Ondan taýanjak zat alynsana ulanlar. Gibrit kamera hatta gibrit kamera ýa aýtdym ulanlar. Egerde 2025 bolsa alyn ondan pes almaň. Näme üçin ondan pes almaň diýen sowdasy ýok. 2025 gibritin sowdasy ba mesele ýok. Gow maşyn alyn. Maslahat berýän maşyn gülýäli. Bilýäňiz, men häzir size hiç wagtam ýalan sözlemeýän, maňa iňe sasa sizin ynamaňyz. Men sizin ynamyňyzy ödedim, işon saklamak maňa iňe sasa. Pul ýene bir zat, o zatlar gazakly däl. Esas zat men sizin ynamyňyzy ödäp dursam, Allah jan rızka ban berýär, pulum gelýär, hemme zat gülýärlik bolýar. Ýöne ýalan sözlesem uşa bolmaýar. Şoň üçin aýtjam. Gibrit kamera aljak bolsaňyz 2025 model alın. Ondan pesi prastoy motor alın. Menden maslahat satyp bilmeýäňiz. Hemem ýene bir zat Camryň abadasy bardyr, Highlander ýa 4 wada diýerlerni. Şonam alman kän satyp bolanok. Naba oglanyň biri ýaman ogsun alypdyr da. Şeýle o maşynla satjak diýär. Örer dostan ýatjak diýär. Satjak diýär. Näçe oglany hödürledim bol. Ben 13 000 soraýarlarda on özüne paşt 16-17 000 oturun maşyna. 4 ondan ýaşa awada 4 dediler. Awada kamera alman. Şoňa ünslerin Kia Optima zapças tapdyrýarmy? Ba zapçasy ýöne marda gymmat. Kia Optima sürýänler zapçaslaryny Aşgabat şäherinde şolaň zapçasy arzandyr. Men arada Kia Optima baga kapodyň petlesi bar. Şonu hersini $50 aldım. Aşgabatda hasarzan eken. Gatgym modal moment berdim. Dubaydan şonu ara prosto takypdylar, başga da tak goýurdylar da. On petles gawat gelmän bar, zazorly oturtdy onu çalışmaly boldy. Her birini $50 aldım. Aşgabatdan alın, Aşgabatda. Babyçyka seredende dut bilen öküz kellen hadawaýa jer gelýär diýerler. Ýok, ýalan ol. Babyçyka dut Camry hadawaýa şol bir dut awlan çaly ütkiýär. Serdin ingowy binamyz hadawaýlaryň biri dut Camrydyr babyçyka bilen. Näme üçin ikisini maşyn özi ýeňille kän zaýlanan ok. Maşyn näçe ýeňil bolsa hadawaýa şonça zaýlanýan däller. Düşünüňiz? Maşyn näçe agyr bolsa şonça zaýlanýandyr hadawaýa. Mercedesleriň 2010 ýyllaryna haýsy maslahat berýän. CLS banan ýaman gowlat edil özüň sürjek bolsa alypsoň bir aýdan soň bir hepdeden soň satjak bolsaň oňa bolmaýar. Arada agdalamyň biri jaňeje Aşgabatda men am der sözläp berni ılalaşan oklar gymmat diýär. Nähile sen more ile beýle ey dost idim. Normal zat tapmasaň ana menki nakida ýok diýdi. Kakam imin Aşgabatdan aljak diýdi. Aşgabatyň maşyny bolsun diýär diýdi. Ay bolýar dost it, mana men maşyn Aşgabatyň maşyndan kem zat ýok diýdim, düşünür aýtdym. Men zat diýýänje gelle görek. Şeýdip 11 000 12 000 olar, aňardan 2008 allar ýöne. Renk öwürlerini zawatskon bilemok. Ýöne lukly panorama der. Suratyny uratdy widna kän men halamadym dogrymy aýdyn. Sebäbi молодёжный вид edilmändir da maşynla. Lexusda обязательно şu молодёжный вид etmeli. Men özümkin oğudan hasaplaýardym da, dogrymy aýdyn. Öwünýän dällerini hiç el. Ýöne prosta aýdjan, oğudan hasaplaýardym. Realny ot молодёжный вид bar, men özüme gelişýär şol. Şoňa wid däl maşyna. Düşünüňiz? Şoňa wid getirmek üçin ýene bir $500-600 rasxod etmeler. Lexusda wala çala bir zat etdirsen gymmat da zatlar dutýarlyk däl. Onuň uratdy şoňalyk ally molanyk alanyna satjak diýip jaňa diýär. Lexus ol, gönü satjak diýen wagtyň satyp bolaýanok. Lexus'un sowdasy petrakda ýokdan. Sebäbi Lexus alyp bilýän, özüne pazwol edip bilýän adam azarakda köpsini alyp bilse de almaýar. Zapçasy mysal üçin maksimum arzan zapçasy maşynlar ýa-da adamda maşyna pul kän çykarmaýar. Her bilýän köp adam ňagdaýyn. Şondan Mark 2 näçe tapdyrar. Mark 2 wara 250 milyon ýokary almaly Mark 2-ni. Hyundai gymmatmy? Ýok, Hyundai amatly ele 2,3 kelle barada edip beräý bir açanny. 2011 öküz kelle 2,5. Gow maşynyna men bady satlykda şuny satdym. Gow maşyn mesele ýok 2,5 öküz kelle gaty popularny. 3,5-dan hem kän sorulýar 2,5-da. Her kim 2,5 alýar bilemok şol Vanus seseden okdiýär benzin alýar opsiyon gow diýip 2,5 Pro'su 3,5'dan kän imin öküz kellede.
Kia Forte näle goja maşina, gicicek go maşina edil Corolla ýalçyk. BMW M5 F90 bize var konu. Daýka velayet nomerdan aga nomere geçirýärlermi? Geçirýärler awa. Corolla Cross näl maşyn. Meneken bir halak baramok dost. Onun Highlander alaýsana ingo variant. Corolla Cross neri banimasa diýerler ortaro. Ne crossover ne sedan nil şey alak. Highlander al dost. Onun doğru maýdan al oturmak. Mene halamok bilemok edil sen özüňe bolýan bas. Am 249 kelle ally bir tanışym 1 milyarda ally 92 min probek geçen. Men 1 milyarda 90 min probek, 76 min probek geçen palta kemir sattım dost 2,5. Gatty sokulup dur ola kim alan 249 kelle o paket dolanyny da aljak 1 milyarda da 249 kelle dost şanol. Düşünýärmi? Ito ýyladyr on köýnedir ýa-da halyjydyr ol. 2,5 2010 gelýär. Şunu gatygymda dalypdyr o. Ay adamdan kellesini ýeri şoňarlykda. Öz pulun giden ýa-da nesiýesin Allah janany özü gowaryp alan olsa basyn ýa gatygymda dalypdyr. Men aýdytna 1 milyarda satan paltam gördüňiz-de ýeke degim ýok radnoy renk 90 min probekde gatyjälinde o gelen dälere Kia Sorenta'nı alsan gowy Ford Explorer saňa öwräldi. Ford Explorer dost. Men şonu öwren. Daýka Volkswagen Touareg azor sene bolýan esposa. Olanlar efirmeden paşdy bir saat dolkyle 51 minut doldy da. Ýene 5 minut edelin ýa-da men dogry maýsam. O kawam. Joga 472 min 4 näçe 10 bilem o dost bahalaryny bilem o. Sebäbi o maşyn belli ol baha aýdyp bolmaýar. 25 min dolar diýip oturarma, 30 diýip oturarma, 15 min dolar da tap bolýar, 10 da tap bolýar, otlaryny ýöne 10 dolar o maşyny alsaň sürben bolmaýar bilýän. Şondan toşna bilemok. Orsa men arasda mark tap beräý dost ýa. Bolýar. Marka gatkanda dost. Maňa wara bir açyk ýyl täzerek sadaýda. Hatça bu dut kemir, lisiçka babuçka diýär dost. Gaýrat et. Mark Carono Samsung kemir şo 3 maşyn aýtmaň. Kan tap bolanok. Taparno sizin göwnüňiz etmeýär şondan. Inni BMW M5 ona aýtdym. Halyjy gowmaýa-da Amerikanka. Halyjy gowmaýa Amerikanka. İkisem gowy. Ýöne bir zat. Halyjydan köp taksi gelýär. Taksi bolan Alman. Düşündüňizmi? Halyjy paket bolsa mesele ýok gatgo. Halyjy paket diýmek gatgo guglat. Dubai üçin edilen olýar. Halyjy paket dedi. Arasda Japonka bolýanlar. Ingo şol. Alıp bilseňiz Halyjy paket alyň oglanlar. Ýöne men Halyjy gow diýsem, köpüsi düşünmeýär-de Halyjy taksi kemram gowmy kaýja. Ýok dostlar. Hökman Halyjy paket bolsa mesele ýok alyk. Ýöne eýleki taksi bolsa alman. Köpüsi Dubai'dan taksi. Näme şu Halyjylar köpüsi taksi gelýär. Dubai'dan alyp gaýtýar bizimkiler aslan. Ýoktaýdan taksi olanlar alyp gaýdýarlar. Daýka 20 tarada näçe geler gapa. 18'de geldi. Holun getirdik. Gatgowlat getirdik. 17 aýrly, 17 aýrly. Radnoy renk hemme zat. Ford F150 Raptor abzor edersinmi? Daýko elbetde arada abzor etmeli bu habarlaşma da birine oğlanın birine Raptor var eken getirjek diýip de getirmezsen. TikTok yapıldı diýä. Ay yapılsa gowulypdyr. Gynanjak adam ýok. Palta Halyjy gowy Amerikanka diýär. Amerikanka edil palta. Ýöne paket bolsa Halyjy al. Ýöne paketler skaraýso paltalarny köp taksi bolup gelýär. Amerikanka alaýsan, Amerikanka alyň dostlar, Amerikanka. Brat arasy 2005 dut klimat kontrol dut näçe tap polny full dut geldi. Diýär dostlar. 11 min dolar aýeragynny 2005 üçlük aljak bolsaň da gowda da aljak bolsaň. Oglanlar like-laňyz, gyskanmaň oglanlar like-laňyz, gyskanmaň. Inni brat arasy 2010 okudum. Dost 2009 benze näçe durar? 450 milyon tap bolýar. Men arakan täze pul düşünmek şoň üçin kyn görmän köne pullaysam. Camry Gale näle düşünýär? O komplektasiýasy has gowrak komplektasiýasy. Şo, pully başga iş ýa-da taksi Camry näme üçin almaly däl dost. Gowy edip oňarsaň bolmaýarmy? Inni şu ýerde sizin şu soruňyza jogap berin.
taksi Camry'ni gowy edip oňarjak bolsam Amerikan kan bahasy çykýa. Diýeli taksi Camry aldyr, sen özüňe $9.000 ötür. Motor karobka çalışmaly bolýan. Hersine $1,000. Iň pesinden. Uja 10 yer boldymy? Onu daktyryp aýyrtýan. 11,5-10K bar ya. Onun näme ýere şol diňe motor karobka da başga da zatlar daýlanýandyra. Uja motor karobka çalışylan maşin, uja kredilen taksi Camry sen oňady. Uja nämeden dedi şoňa taksi Camry, taksi bolan onun satjak bol sen şonu. Gelen 7.000-8.000 sorýar şonu. Men ara maşynyň içinde hersiniň bahasyny bilýän dost. Gaýrat et şoň üçin ara aýdarmagatym diňlän, kyn görmän, men bir öňüp ýene bir zat aýdamok. Dogry düşünüň. Bahalarını bilem soň aýdýan size. Siz sokulmarsyňyz ýalak. Men maksimum size gowma sakat berjek bolýan. Men sizin näme sizin gözüňizde düşmelärler bir erwe saat maslahat berip düşünýäňizmi? Şondan bolmasa men o geliňe taksi Camry'na menem getirjekdik bilen. Mesele o häzir Dubaydan 10 sana sargap bolýar. Sargap satýan milyon reklam ýönüme gerek kel o zat. Düşünýäňizmi? Onu şu bilen taksi Camry'dan dynmadym diýip menden alyp gidemaş sögünüp bersen gowy däl o ertirmen awraýym düşýär adamlaryň ýüzünde. Onuň şoň üçin diýen men maksimum gowdat maslahat berjek bolýarna. Menden hiç şeýle erwe sat maslahat bermeýän onan meňe Green Hill özüm bir aýlap goýup ondan soň reklam etdim. Kayakini ulanyp ondan soň reklam etdim. Optimus kalotkalar alyp daktım, genaja sürüp gidip geldim, seretdim. 3 günde ýuwmazdyrdım. Realde garaldylar, gowzat. Ondan soň reklam edýän. Ananyň şol maşina diýişde bir zat reklam etsem, men özüm ulanyp görüp özüm barlak. Ondan soň reklam edýän. Gelýän reklamalar saňa ýok, Hudaýa şükür. Gelýär, ýöne içinden saýlap alýan ingowzatlary. Näme üçin o da ýene sizin ýüzüňizde, sizin gözüňizde awraýym düşmelär men düşünýäňizmi? Şol işim men dowam etjek bolsam, maksimum halal işlemeli, maksimum hawa men az gazanar, mesele ýok. Gep berde gazanjam däl, gep awraýda, esasat awraýdan düşmelärler, dogry düşünüň. Ondan häzir käwat maşin wazlara barýan bolýan, ýene soralýarlar. Näçe çalýan? Men hiç pul alamok. Maşin wazarda men bir maşynyň haram bolsun da maňa bir maşynyň üstüne 1 manat köp aýdan bolsam. Eýsin näme diýse, şoňa aýdýan men. Dolar öwrüp. Düşünüňizmi? Eýsin näçe baha diýse men dolar öwrüp aýdýan boldy. Men o taýda 1 manat peýda görmek. Şo taýk barýan daýka satylsa sen badyr abyşny berden äli. Maşina klient getirip bersem $100 berýärler da. Diňe sen häzir Lüboya meňe öz maşynyma bir klient getirse men şoňa $100 berýän. Berde şol berilýän zat. $100 $50 ardan maşyna olsa $50 berilýär. Paýyň badyr $50 berjek, $100 berjek diýip maşyn bazarda müňläp adam aýtdy, ýüzläpde müňläp. Ýöne şolaryň içinde biri berdi. 7 $50 getirip berdi. Ana halal bolan eken bega. Bilen her ýerde midin çykarany men goýup berýän mesele bolamok. Hemme ýetinjam satyldy. Hersinden ama $50 berdi. Men gün aýtjam, hiç ýere çekinýän dadym ýa gizleýän dadym ýok. Maşin wazardan barýan, daýka geçen goýan maşin satyldy, sağa jol dost munam goýup beräýdi diýe. Bar bir köpük berer. Menim özümem soramok. Ýöne şol berse men aljak. Sebäbi o taýda men klient getirip beren ýalak bolýanda. Aljak berse. Mesele ýok, erkek çaljak. Ýöne men soramaýan hiç wagt. Berseler allaryn. Ýöne soramaýan. Olaryň beren ok, menem soramok. Düşünüňiz, ýöne hemme sambatda bir bolma şolara näme üçin berjekde? Berjek geldi de men video çekkel sebäbiň esas maksadym size amatlyca goýja maşyn alyp bermek. Şo taýdan bazara bar. Olary da peýda edýän, size de peýda edýän. O taýda wygda 2 haptalyň maňa content men tanalýan. Siz gowy maşyn alýaňyz, satjam maşyny satýar. Hemmekçe peýda hiç kime ziyan ýeten ok. Men o şoň üçin o taýdan hiç pul soramok. Adalamyz gowy maşyn almy, jaň edip daýka şondan gowdat ýok. Ana şol hemme pullanym gymmat şo. Düşünüňiz, babuçka radnoy 5.000. Yo, nesiýan oňurjak geldi, gaýrat edin, nesiýan oňur diýip, siýan oňurmak da tykyneken, dutken, öküz kelle hissa da o dostlar. Siýan oňurmak, vay, gaýrat edin, siýan taýyna diýmän, haýyş
Gatkyno kenlady ba, gat kenlady. Üymara angaru intem siyanan zatlar ýatyro. Bir-birden dynjak solar. Bir elimdeki bolýa. Howlym angar boldy. Prostoy siyanan ýaça çykar normal 700 gowlada. Ford Expedition ayda ýagam diýär. Gow maşyn. Lexus ES 330 iň ýokary näçe bolmaly baha. Iň ýokary baha $11.000. Halal soňa. Ondan ýokary. Ýok, o da $10.000 bolmaly. Men isleýän zadym $10.000. ES 330-da 10.000, 9.000 olsa vapşe ideal. Goğda da 9.000 satdyga bir. Ýöne şu wagt 10-11-den satyp otyrlar. 11 hem gymmat görýän. 10 alsaň bolýar. Sebäbi näme dut kemlaryň bahat $10.000. Onuň dut kemlaryňdan Lexus alaryň o. Dost Venza absoreda ýokman. Venza satyrlar, o ýetişmet absored. Ki optimal zapça tapylýar, hawa 18, 19, 20 hemme şolurda da 20 keml näçe bassaň gelýär diýär. Primerini $12.000. Iň pesi. Dut kemlini satjak mı ýok dostum? Dut kemlini satjak. 5 gezek ýazdym, okumadyň birat diýär. Wagt biratçan şoňam ýazaýmalar görmedim de. Şu ýerde ýene aýdaýyn gaýrat edin. Kimin sorugyna jogap bermedik bolsam, inniki efirlerde hemmesini görüp bolan. Dogry düşünüň. Bärde moderator bolsa da ulluk kança men prosta telefon açdym, efirde oturum. Şondan gat görmeler, hiç ýyl aýplaşmalar, dogry düşünmeli. Başardığımdan kömek etjek bolýan. Daýk 6500-de du tawalan tapdyrarmy? $7.000 prosto du tawalanlar. Ba 6.5-da bir tapdyrmak ahmal ýagdaý ýöne petrak bolar. Dost boş wagtyň wenzanam absorda hökman suratda. Kesin maşinlar barda gurun berä. Kesilip gelýän maşinlar barada, olaryň hemmesi zapçasy ýandyr. Kesilip gelýän maşina dokument alyp bolýan däldir. Hiç ýagdaýda. Kanuny garşy gelýändir orada. Etjegim bolmaň, etmek bolanogam. Kesilen maşinlardan näme etip bilýän motor korobkasyny alyp ulanyp bilýän. Arkan olar zapça sorup gelýär. Tamojnadan geçenler zapçasy geçýär. Ondan soň motor korobkasyny salonyny alýarlar. Salon $500'dan satylýar, motor korobkalar $500-600.000'dan satylyp otyr. Ana olar alyp bilýän Ankardan baryp. Atak başga kuzowyny alyp men sepläp, svarkalap, nomer takyp çykararyn oň ýalak zat. Kelläňizde hiç ýyl ýagdaýda bolmasyn bolýan däldir ol, hiç ýyl. Düşünüňiz? Inni. Udaçy brat, sajal dutdy gowmy agam paltamy diýär. Näme bolsa şonça gowy palta kemralar dost egerde aljak bolsaň. Ýöne bir zat men aýdýana, näçe ýyl gowy täze bolsa şonça gowy diýip. Şol dogry zat. Näme üçin näçe ýyl täze bolsa şonça adam aýagallygyna jaň edýär-de. Men sesim hem kesilip gider. Sesim gowy iştilýär-dämi? Jaň etmäňä men efirde oturan wagtym. Görýäňiz-de, agam lewap maşin bazar haçan gelýäňiz. Nesip bolsa indiki maşin bazar lewapdan gelýär. Allah ýol berse. Ulsa da to nesip bolsa indiki maşin bazar lewap Allah ýol berse. Şu maşin bazar gitjekdim, ertir prosta bir saglyk ýagdaý sebäpli gidip bilemok ertirde. Ýüregi agyrýar diýär, barlatmaly. Ondan soň nesip bolsa gülýäli esas saglyga bilýäňiz, ama dama da aýtjan. Şu wagtlara ýagdaýyň janyň sag wagty müň problemaň bar. Bir ağır başlaýar, bol bir problemaň bolýar, o da saglyk. Şoňça saglyga gowja serdeniň oglanlar, dama aýtjan. Saglyk iň esas kalan zat bolar. Lexus RX 2010, 2020 aralygyna bakylar näçe daýka? $10'lara $15.000, 20'lara $18-20.000. 20 ýaşy çenli bar, 10 ýaşdan 20 ýaşdy balaly şonda gowy bolar. 10 çykarola näçe almaly? Alaýjak bahaň diýär. 750 alyp bilsen halal. 800 alsaň gat gowzat, radnoýa degim ýok bolsa 800 da bolýar. Men 10 çykarola satdym, 800 satdym da. Ýeki degim ýok. Diňe öňkü bumperda kraska bar, diňe öňkü bumperda. Soňra bir oglanlar gelipdi. Maňa degimse go Corolla gerek diýip. S-Class olsun, Luke da ba dostydym. Ba. Ýördim mekdin. Diýdim, diňe bumperda kraska ýok diýär ýanko. O diýdim, ilki da bolýa diýdi. Soň ýöz bumperda kraska bar eken ados. Bumper o detal hasaplanyp, oma kraskasy bar diňe gelmişa. Oma diňe kraskasy bar, başga da ýok. Şondan lewap maşin barlar indiki hepde. 2020 taksi kem bol abzor et berjekmi?
Dost getirsene getir. Yöne vara. Seret Bayko. Gayrat et. Halamasam halamadım nämesini gowarsam gowardym diýjek. Abzora mesip berjek. Nesibem dost satmam berjek. Yöne maşiniňa biraz heyt etsem gaty görme bolýarmy? Getir Bayka ertir habarlaş. Ertir öýläne ýa-da birinji gün öýläne abzor et berjek. Yok ol zatlay kansener var bu näl soğukladyp durun polny damarlamla bilýärmi şondan keme kansener işlep ýatylýarmy ıslawam kansener polny işledilýär onam gün döşüň urýar bilýärsiňizmi onuň polny şeýle damarlaryny şon wara gow barlar diýip bir liçeňe çygalan ýany olana men gizleýän zadym ýokdur şondan yaramaýan bir açyk bildirýändirimler ýüzümden atak normal ho ittiqagym ýa döneň. Yani $10,000 o yer üçün yani qaragum üçün ne maşin. Oje erik salsana